Durmay. Durduğuna karış. Bun geldi. Bir zat aýdaýynay. Näme çağım? Döwlet ýaly. Bir ýerde duran oğul. Kaçy gidip barýar. Nämeden beýdi ýa? Ay, ne misal üçin öňler kadym zamanlarda ýagyş ýagdyrjak bolsalar bara. Ay saman çağırıp, aýdym diýip çallaryşyp, oduň daşyndan aýlanyp 50 kuruk, 100 kuruk gurwan kesip, şeýdip ýagyş ýagdyrar ekenler. Hakykay. Indi näme diýerler? Innimi? Indi ýagyş ýagdyrmaklyk üçin maşynyň moýka berip ýuwdurdyň ýeterli. Ertesi gün ýagyş ýagýardy. Yatar garna gidenme gary oturýarsyň la ýok. Näme? Näme üçin saň açgadym erti sag bolsun aýdarýan. Ay esas zatlara dost. Ertir irden eçenni o men bilen guruluşmasa bolýar. Ýoksa käwatdan eçenni guruluşyp ýatyramak. Banım ýokmy? Halymdan habar alýar. Maslahat kalbasy maslahat. Adaty iş güni. Aký. Tursana. Fahada seret abet bolup durýar, abede çykalla. Ay balöňde. Bugün men bezabede işleýär. Ya dedim ay mene on pişim yani. Öňme işe diýelim. Öňme. İşsada işlem yaptım. Ondan näme berýärler olmuş? İşsa. Ha, ihsat gerekmi? Allah. Şu çet cüýmelim fakaly. Ha? Çet cüýmelim fak. Şunamy? Allah. Näme bar eken? İşsa. Allah'ın işini bilenmi? Bark sanla başlaýar. Bir karar aşy.